Assalamu alaikum mehriban illäşler. Edi tomaşaşlar, Türkmenova tele ýaýlymynyň gadarly muşdoklary. Halkara parahatçylyk we ananyşmak geline besiň her biriňe de berkşan saglygy. Maşgala ozoklarynda awatlygy tüýsüremeden ardy edýär. Türkmen halkyny şeýle atuda watanna, toýly durmuşda ýaşadýan, bize ähli wagtda görelli mektep bolup turan, biziň baş halifamyz Gahryman Arkadağymyzdan Yurt başdan arkadağı gahryman serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Şeýle ýaşy arduwlar bilen mehriban illäşler, Türkmenova tele ýaýlymynyň sadatyna sadaşgatly aýdym sady diň jalyş ketmişimizden täze sany siz üçin ýaýlyma çykdy. Getmişimizden bu sanyny bolsa, ýurdumyzyň zekinli sadanlar, şeýle de öz owadan aýdymlar bilen köpleriň söýgüsini alanmak başaran biziň zekinli waşymyz kimdir öýdýäňiz? Elbetde ol sahnamyzda siz üçin Perhada Taýip çykyş edýär. Perha gepleşmede hoş gördük. Sağ Hoş geldiňiz. Indi bir gepleşige başlamak hak bir arduwlaryň illeşmede ýetirden onuň gepleşmede aýdymlar bilen söhbetler bilen dowam edersiz. Sözümün başynda Gahryman Arkadağymydy. Arkadaly Gahryman serdamyda köp sawatyn aýdýan. Bize şeýle uly şertler, uly mümkinçilikler döretip berene üçin täze aýdymlar, täze eserler, täze goşgular, saatlar döretmek üçin islenip mümkinçilik bar. Şonuň üçin Gahryman Arkadağymyda, Arkadaly Gahryman serdamyda köp sawatyn aýdýan janlar sawatyn. Belent başlar aman bolsun, işler rowaşly bolsun. Perha köp sawal arduwlaryň hasyl bolsun. Hakykatdan hem ne bu ýylam Gahryman Arkadağymyzyň Arkadaly Gahryman serdarymynyň saýasynda halkara parahatçylyk we ananyşmak gelip aglan edildi. Bizem şeýle şanly tenede siziň hoş awadyňyzyň emişet owadan ýurdumyzyň wasypyny ýetirip toý bayramlarda çykyş etmeňiz ardy edýäs. Bir gepleşiň başynda getiren aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berdiň, onuň söhbetde şu arkaly dowam eder. Ulu howasly. Mehriban illäşler, edi tomaşaçylar, gepleşigimiziň başynda siz üçin sadatyna sadaşgatly gepleşigimizde Perhada Taýip owadan aýdymlary ýerine ýetirýär, diňleň, diň jalyň. Sözlerim içinden saylap yaşasın, sözden çemen boğup besim sayırma. Dinle gülüm aşıkların bağışlasın, Mecnun deydin da geçsem sayırma. Dinle gülüm aşıkların bağışlasın, Mecnun deydin da geçsem sayırma. Anan gülüm tentehalarım kara, niçin kaşın şıkya sen bana kara taşlarını boynuma oram. Mecnun deydin da geçsem sayırma. Kara taşlarını boynuma oram. Mecnun deydin da geçsem sayırma. Didarına düşen nazar saklanır, şol nazarda kirpiklerim okbalar. Sana peridi temtelim hak bolar. Mecnun deydin da geçsem sayırma. Sana peridi temtelim hak bolar. Mecnun deydin da geçsem sayırma.
sayırmam. Anan gülüm, timtihallarım kara, niçin karşın çöktüyen sen bana kara. Kara saçlarını boynuma oran, Mecnun dedim da gitsem sayırmam. Kara saçlarını boynuma oran, Mecnun dedim da gitsem sayırmam. Mecnun dedim da gitsem sayırmam. Mecnun dedim da gitsem Perha köp sağ ol ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Ine gepleşemede we söhbetde şu arkaly dowam edýär. Sağ sorsa gepleşemeden başynda şeýler aýak bir jümleler aýtýar size. Bular jümleler nähili käbir kitaplarda, eserlerde, aýdymlarda durmuşdy. Käbir sözler adamyň aňyna galýar. Mysal üçin öýde ýerine ýetiren aýdymlaryň käbir sözleri aýlanıp beren kellendi. Ine şonu ýalyk käbir sözler alyk bidem, käbir jümleleri häzir size ýetirer. Sizem onu öz pikirleňizi, öz tesirleňizi bir illeşmede ýetirseňiz, elbet olar siziň öz pikiriňiz bolýar. O jümleleň jogaby bolanok. Men hawa illeşer sizem biziň 0500 gaýtga telefon belgimizde öz pikirleňizi, tesirleňizi ýazyp bilersiňiz. Perhada taýfa ýetirjek ilkinji jümlämiz bolsa, okaman geçirilen bir gün, ýitirilen bir gündür diýär. Her bir zady okuyan da günüň dowamly okamana geçirip bolanok boldy. Şoň üçin hakykysyz şu. Ine kitaplar bilen aran gowdur, okayan da. Bu jümlede şonu ýalmany berýär. Okaman geçirilen bir gün, ýitirilen bir gün. Bir gün ýitirdiň bolýar, bir gün öwrenmän geçirsen. Ine anamsızlyk mümkinçilikleriň düşmany. Elinde mümkinçilik bar ha. Ýöne anamyň ýok bolýar, käbir neme, käbir iş bolsun, käbir näme bolsa da meselem bir täze aýdym döretjek bolsam, ýöne baryp ses goýup gaýdamylar mümkinçilik bar da şoňa. Ýöne bir hili käbir özüňe anam bolanok, ýa şu aýdyma anamyň bolanok. Şoň başyna baryp bilen. O başyna baryp bolanok, onu şu mümkinçilik bolaýanda da anamyň bolmasa mena haýry ýok. Gady ilk bilen anam. Biz saňyna ýasa o aýdymlary ýerine ýetirerdiň diýip, şutada söhbetde şumy togtady ýasa bir oğudan aýdym ýerine ýetirip, nähili aýdym ýerine ýetirmek süperha. Käbelermedi wasbedýän aýdym bilen dowam edäýeli. Başysyna elbetde mehriban käbelermeden göwünüşüň ganatlaryndyrasyn. Onu mehriban ýylaşar gepleşemeden şu ýerine dekinli başymaz Perhada taýf ýürüýte mehriban käbelermeden wasbyny ýetirýän oğudan aýdymy siz üçin saatynda saatlaşy gatly gepleşemede ýerine ýetirýär. Diňläň diň salyň mehribanlar. Edi can başın, aksit berdin canecim, yüreğimde it köşür, hormatın var canecim. Edi can başın, aksit berdin canecim, yüreğimde it köşür, hormatın var canecim. Sayda yar ol kuşlarım, tarifıma sen canecim. Başını yer dağdaşlar, yakın ni mehrine canecim. Sayda
mukaddes men için Bugün kavamtin men için Duray bak men için Şartlığım sen canecim Sen mukaddes men için Bugün kavamtin men için Duray bak men için Şartlığım sen canecim Sayra yar ol kuşlarım Haripıma sen canecim Başını yer dağdaşlar Yakınni mekrine canecim Sayra yar ol kuşlarım Haripıma sen canecim Başını yer dağdaşlar Yakınni mekrine canecim Sayra yar ol kuşlarım Tarifıma sen canecim Başını yer dağdaşlar Yakınni mekrine canecim Sayra yar ol kuşlarım Tarifıma sen canecim Başını yer dağdaşlar Yakınni mekrine canecim Başını yer dağdaş Yakın mekrine canecim Başını yer dağdaş Yakın mekrine Perga köp sağ ol. Mehriban käbelemeden wasbyny ýetirýän owadan aýdymy ýerine ýetirip beren üçin. Elbetde mehriban käbelemeden janlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Şeýle atyda watanmada hemişe çağı ülkeleri, ene huduları belenti ýanglarsyn. Ne gepleşemeden bir has gyzgalanly ýeri gelip ýetdi. Öňde durýanlara görüntüň bijeler. Şeýle bir gow aýtdy wa bijeli oglan aglamady. 4 san bije ba. Bir bijeňçi boş. O senin nähili duýgu berýänini görmek üçin. Boşluksa aýdym aýtmalar bolýar. Yo aýdym aýtmalar, biz o bijen aýry ýatyň, siz barlak görmek üçin. Bir bijede dost soňlyk aýdymmy? Bir bijede türkmen halk aýdymmy? Bir bijede hem has bir agyrrak. Belki türkmen halka. Yo olam siziň öz ýerine ýetirýän aýdymmy? 4-nji bijemden. 4-nji men öz öz ýerine ýetirýän aýdymdan biri. aýdymdan Bir türkmen halk aýdymy, bir dost soňlyk aýdym, bir bijen sen boş. Indi şulan haýsy çyksa ýöne ýerine ýetirmeliler Ferhan. bolýar. Dost soňlyk aýdym bilýänsiňiz-de? Yo elbetde. O toy bayramlarda biz siz görýäs, türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. O öz aýdymlaryny da ýerine ýetirýäňiz. Dost soňlyk aýdymdan ýerine ýetirýär. Dost soňlyk aýdymdan ýerine ýetirýäňiz. Indi bijeler geldi. Çek bereň. Parlak göreli. Boşluklar. Ha, boşlukmy? Onu boşlukdan mara bir aýry ýazma bijeni. Indi 3 tan bije galdy. Bilýän, aý şundur olay ýöne ýalňyşmasa. Näme bar eken? Dost soňlyk aýdymy? Dost soňlyk aýdymy indi ýerine ýetirmeli. Gepleşiminiň şertine görä. Bolýar. Haýsy döwletiň haýsy dost soňlyk aýdymyny ýerine ýetirýär? Şu goňşy döwletimiz Azerbaýjan döwleti şolaň aýdymma daşlyk aladyp. Şonu ýerine ýetirýär. Şol aýdym ýerine ýetip bereň. Onu siz sahnamda çağırýas dost soňlyk aýdymyny ýerine ýetirip bermek üçin. Ol howasly. Başysyna. Mehriban ýylaşýar. Gepleşemden şu ýerine dost soňlyk aýdym bolan Azerbaýjan döwletiniň owadan aýdymyny siz üçin Ferhat Ataýew ýerine ýetirýär. Diňläň. Gözüme sen düşende Ruhum beni duyup yandıma sen düşende
Perga köp sag bol ýerine ýetirip beren dostlagyny gaýdym üçin hemişe bir ýurdumyzda toý bayram kän. Senem şolarda dostlagyny gaýdym bilen owadan aýdymlar bilen ýurdumyzda wagt edýän aýdymlar bilen çykyş etmeň ardy edýäs. Indi bize çekemiz yok. Indi tapmaçalar bilen dowam edýäs. Tapmaçalar naraň ogdura. Kıyınlık çekecek boldan kömek edýär. Ay kömek gerek bolarlar. Toylaryň artar şowkuny aýla ularda at çapylsa, nagara ögüşkünli bolar. Gapdalyna näme kakylsa? Depler kakylsa. Gapdalyna depler kakylsa. Alalaşýas. Beren jogabyň dogry. Indik tapmaça. Aýdym sada aşyk göwün ýaňlansa joşar ömürler, sallan çakda aňa girdi çağalykdaky Kawa çağa wagty. Öýüňizde çağajyk uğralyny. Sallançak. Çağa uğralýar sallançakda şonu bir zat aýdalýar diýjek bolmaň. Sen Hugdisi. Sen sallançak diýdiň aý. Düzeltdi aýdyny. Hugdisi. Çağalykdaky hudular diýen. Hugdisi. Mehman ýaşar alalaşýas jogabyň. Dogry çağalykdaky hudular. Indi tapmaça. Türkmenistan ata watan. Oňa söýgü ummandan soň Sevitde iri sehrasy bereketlidir. Garagym çöli. Bereketlidir garagym. Garagym çöli. Dogry aýtdyň. Köp sag bolun. Beren jogaplaryň üçin dogry jogap beräň berdiň, biz hem kömek etdik. Indi gepleşemiz şaýda bir aýdym ýerine ýetirip berýär. Onu mehman ýeşer siz üçin Perhada taýyp sahnamyzda owadan aýdymlary ýerine ýetirýär. Sen yüreğime mühürlendim, sayılım aytman ken uyandım. Ehtiyacım erkemanım, tilkıcar. Aşk derdinin telbe bollum, geceler yanmayı dayandım. Sen sevgime şıklatanım, sen becar. Dalayjy roýum bilen gordum ama dudawy Erke senne bu janymy sende minemeler Peridatlar beren ýaly bu dillükde geden bilmelälem sen kimin Sen yüreğime mühürlendim Sevgim aytman ken uyandım Ehtiyacım erkemanlım sen kızar Aşk derdinin telbe bollum Geceler yanmayı duyandım Sen sevgimi şoklatanlım sen mezar Dermanı yok dertli başım Sayın kalbim neylesin Sen sevdilim söylemesin Boşa çeşmem görmesin Ey lokmanım halat eyle Şanaklatın kıymetin Bilbil gülün saylasın Sen yüreğime mühürlendim Sevgim aytman ken uyandım Ehtiyacım erkemanlım sen kızar Aşk derdinin telbe bollum Geceler yanmayı duyandım Sen sevgimi şoklatanlım
gözlerin bakmalı, yanlara meni pisinimlerin bari. Hadi güllerin gari iledin yani, seydimedin yapma sana seyvani. Teyyerin teyyar, ay tantan şinnin, teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Teyyerin teyyar, ay tantan şinnin, teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Oynadık gülüm saçın zehir şemanı, seni kalın yan şemanının hamarı. Aşık onun vardı da kıkıyanı, yetir yarını yapma sana seyveli. Teyyerin teyyar, ay sultan şinnin, teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Teyyerin teyyar, ay sultan şinnin, teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Teyyerin teyyar, ay sultan şinnin, teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Teyyerin teyyar, ay sultan şinnin, teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Teyyerin teyyerin sen dönmeminin. Perga gepleşimizden innik şertine gelip etdik. Elbette gahryman arkadağımızdan, arkadaly gahryman serdarymyzdan biz üçün ýola goýup beren şeýle uly mümkinçilikleriniň biri sanylgamdan peýdalanyp biziň 0500 gytga telefon belgimizde SMS ýollan illeşdirmez bilen ara gatnaşykda bolarys. Olara biziň gepleşimizde gatnaşar. Nädip gatnaşar? Biz olara jaňa ders. Siz olar tanaňyz, olaram siz tanaňyz. Gepleşimizde bir aýdym hiňlenip berersiňiz. Egerde sesiňizden tanasa, bir aýdym ýerine ýetirip bermeli. Ola wessile. Onu bir de SMS ýollan illeşmede jaňa diýär. Böyle. Alo, salamu alaykum. Salam, goýum ýagdaýlaryň. Gowmagyňyzdan biz Türkmenowa tele ýaýlymyndan jaňa diýäs. Sadatyna sarlaşyk atly gepleşenden SMS ýollapsyňyz, mümkin bolsa özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Men Marwel aýatynyň taýtlawadyny tamam ýaşaşdy. Dewran ýerli satdyk. Dewran geldi. Biziň gepleşigimiz şeýlerek şerti bar. Gepleşigimizde bir aýdymçy gatnaşýar. Ýurdumyzyň bir belli aýdymçylarynyň biri. Ýöne siz onu tanaňyz, olam siz tanan okşuwat. Häzir gepleşigimizde bir aýdym hiňlenip berýär siz üçin. Hawa. Sesinden tanasaňyz, siz üçin gepleşigimizde bir aýdymy ýerine ýetirip berýär. Egerde tanamasaňyz, biz sizden ötünç soraýas, biz innikilleşmede jaň etmeli bolýas. Bolýa, synan saby. Hawa siz özüňiz aslynda haýsy aýdymçyň muştagy? Men aýdymçy diýlerden fakat dursun aýdymny dinleýän, buly hata haýwan aýdym dinleýän, men barýa aýdym dinleýän. Kenekden şeň men öz aýdymlar bolýar, näme bolsa bol. Onu dinläp görüň bu sesle tanışmyka. Her turyan islep islep, kalbime bir arzu beslep. Aýdym ýere bir ýere ber, aýdym bir topuny. Böyle. Tanşanmaşan, yar görşünmeşan, söýşüňeşan, yar gülşüňeşan,
sen bilen ansat maňa hemmedan tanşanmaşan yar görşenmeşan. Bu sesle tanışmy Dowran geldi. Bizim şey yalnız bakan Ferhat Atayev. Aydym şey ýalňyşmadan Ferhat Ataev. Yo ýalňyşmadyn ağam, dogry aýtdyn. Aydymyň adam yalnızmadan tansanmasa. Dowran geldi anyk jogapmy? Hava. Dowran geldi siziň beren jogabyňy dogry, bulaýdym ýerine ýetiren biziň zekinli bagşymyz Ferhat Ataev. Ene Ferhat Ataev hala ýal soran aydymlarmy. Sağ olam, sağ ol. köp sağ olun. Ferhat Ataev häzir gepleşenmede siz üçin bir aýdym ýerine ýetirip beren bir arzuwlaňyz bar bolsa, illeşenmede ýetirseňiz Türkmen Wagt teleýaýlymyň üstü bilen Çünkü Türkmen halkına bakılan kadarlı, arkadarlı, erdarlı bizim bir vatanımız var. Ne bir ahudra, bir oğuzdan vatanımız var. Şukurcak geldi yarımızda bir kıyadıyla 2020'sinde de kazanmaktır. Şiirimiz kazanımız bağırtı oldun. Yılımızı geçen o kadar mütçülüklü oldun. Yaylımın isteyenleri iyisini de üstünü vardım ediyor. Halka hizmet edeceğini size gerekirler diyor. Aydın Süleyman'dan o abi büyükten yanlandım. köp sağ olun. Arzuwlaň hasyl bolsun. Indi ýadyr siz üçin sadatynda sadlaşygatly gepleşenmede Ferhat Ataev bir owadan aýdym ýerine ýetirýär. Diňläň diýin jalyň. Sağ olun. Sağ olun. Ferhat illeşmede sizi setiňizden tanady. Sağ ol. Sağ olsun. Gepleşmede gatnaşan illeşmede köp sağ bolsun aýdýas. Sağ ol, sağ ol. Indi Dowran geldi üçin bir aýdym ýerine ýetirmeli. Ulu howassyna. Onda siz sahnamda çağırýas. Sağ ol. Yarim tin halim Tinli dıkbalım Ardu kıyalim Tinlere mehri Yarim tin halim Tinli dıkbalım Ardu kıyalim Tinlere mehri Kara gülleri Şirin sözleri Bahşeydim
Ferha gepleşimde gatnaşan üçin köp sag bol. Sağ ol. Şertler nähil eken? Gowy gülýäli. Gatowy. Ne gepleşiň ahyrynda bir arduwlaň ýyllaşmada ýetirip bersen. Hawa Kemal 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we öňeşmek geli. Hawa bu ýylda ähli watandaşlarymyza gahrman arkadaşlar gahrman serdarmyza diňe üstünlükler arzu edýän janlar sag bolsun, belent başlar aman bolsun, ilmi dama işleri rowaşly bolsun. Köp sag bol, arduwlaň hasyl bolsun. Ine biziň gepleşimde berilen wagt hem ahyrlap barýa gepleşimiň ahyrynda bir owadan ýurdumyzy wasyp edýän, ýurdumyň ötüşlerini wasyp edýän owadan aýdym ýerine ýetirip berden soňra gepleşimiz Ulu jemleýär. howasdyna. Mehman ýylaşyry tomaşaçylar. Şonuň bilen Türkmen Wagty ýaýlymynda sadatynda saatly şygatly gepleşimde berilen wagt hem ahyrlap barýa. Biz gepleşimden şu ýerine ýene bir ýoly siziň her biriňe de berkşan saglygy, maşgala ozoklaryňyza awatlyk ardy edýäs. Goý hemişe gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Ýyl ýurt bähwitli alyp barýan ajaýyp işler hemişe rowaşlyklara betden. Şeýle ýaşy arduwlar bilen gepleşimiň şu ýerine Ferhada taýfyň ýerine ýetirmegine owadan ýurdumyzy wasyp edýän owadan aýdymy ýaýlyma berýär. Şoň bilen hem gepleşimde geçip durýar. Ýene de ýaýlymda görüşýänçäk, hoş sag bolun.